Türkmenistanda internet aragatnasynyň tizdiginiň düýpli haýallamagy dowam edýär. Ýurtda hatda adaty messengerlerden hem peýdalanyp bolmaýar. Sebitleriň aragatnasy wekilleri internetiň aşgabatdan ýüri tepedilýändigini aýdýarlar. 3-nji maýdan bäri ýurdun beýleki kunjukları bilen birlikde Liwapda hem internet üçinçiligi tasýo geldi. Ýurtda petiklenmedik ýeketek imo messengeri interneti bir birikýär, bir de ketilýär. Olar arkaly uradylan suratlar açylmaýar. Bu ýagdaýlary 200 manat töläp öýlerine degişlilikdäki ýokary tizlikli interneti çekdirenler hem başdan geçirýärler. Dip 12-nji maýda Türkmen awadyň ýaşaýjylarynyň biri ýerli habarçymyza gurrun berdi. Türkmen hökümeti Sultanda internet üçinçiligini de çäklendirip, raýatlarynyň alternativ maglumat edilmek mümkinçiliklerini, söz azatlygyny çäklendirmekde tanqidlanýar. Geçen aýdan bäri bolsa, onsuz hem dünýädäki iň bir haýal we gymmat internet üçinçiligi bolan Türkmenistanda internet aragatnasynyň hili ymykly peti gaçyp başlady. Düýbi Amerikanyň Kaliforniýa ştatynda ýerleşen Cloudflare internet hyzmatlary kompaniýasy 10 aprel güni Aşgabat wagty bilen aksam saat 7-den başlap Türkmenistanda internet tizliginiň düýpli petelendigini anyklady. Sonda Cloudflare radar Türkmenistanda internetiň tas dolu diýen ýaly uçurlandygyny aýtdy. Türkmenistanyň aragatnasy kärhanalary internet aragatnasynda ýüze çykan bökdünçlikleriň sebäpleri barada ýylata açyk maglumat bermeýärler. Emma ýurtdaky ýeketek internet prowaideri Türkmen Telekom kärhanasynyň Liwapdaky bölüminiň wekili azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolup, internetiň tizliginiň Aşgabatdan ýüri tepedilýändigini gurrun berdi. Bize her gün onlarça müşteri gelip internetiň haýallamagyna nägilelik bildirýärler. Tölegleriniň hatawatyny düşündürüş soraýarlar. Emma bizde günä ýok. Ähli ulgamlarymyz kadaly işläp dur. Bu Aşgabatdan Türkmen aragatnaşyk agentliginiň görkezmesi esasynda amal edilýär. Dip hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran Liwaply hünärmen bellidi. Azatlyň 12-nji maýda agentlik bilen habarlaşyp, ýurtdaky internetiň düýpli haýallamagynyň sebäplerini anyklamak boýunça eden dowamly tinançyklary netije bermedi. Resmiler azatlyk bilen gurulşmakdan ýüze wurdular. Türkmen hökümeti maglumat giňişligini berk çäklendirmekde tynalýar. Facebook, Twitter we Instagram ýaly iri sosial torlar ýurtda petikli bolmagynda galýar. Galy bertede garasyz habar nisirleriniň Sultanda azatlygyň hem web saýty häkimetler tarapyndan petiklenýär. Ulanıcılar garasyz maglumat almak üçin internet petigini böwüsýän gurallardan Sultanda Siphon, Lantern, Arbot ýaly VPN-lerden hem-de Tor ýaly hupsuz browserlerden peýdalanyly bolýarlar. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleri VPN ulanıcılaryny, proxy ulgamlaryny gurnap berýän usullara garşy göreş alyp barýarlar. Belletek ýurtda internet aragatnasynyň ozal görülip esdilmedik derejede haýalladylmagy ýanwarda ýurdun sol wagtly prezidentiniň internet ulgamyndaky durly maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tapşyrmagynyň ýa-nyna gawat geldi. İnternet ulgamy boýunça edilen gödöwçilik işlerem talawala galyp barmady. Galy bertede daşary ýurtlardaky türkmen opozisiýa toparlary, aktivistleri we garasyz nesirler internet, sosial torlar arkaly Türkmenistandaky kanun bozmalar, Sultanda adam hukuklarynyň depelenmegi, korrupsiýa, resmiýetiň eden etdiligi ýaly ýagdaýlar boýunça çykyş edýärler.